gözleri şak, dilleri kuda, görünmüşay, dümü kuda. Birlerde umuryan mı, yağlar tuda. Umurmayan bolsunga barlaşanıda. Edenim hardcore, sözüm cyclone. Call me Matt M, rap icon, del icon. Till ice cold, go to King Kong. İlk bilen özüňi tanıştyray. Men adım İsmail Ataev, men 2003-nji ýylda doglan. Söwüş samba bilen meşgurlanýan. Hemde MMA bilen meşgurlanýan. Men söwüş samba sport ustady, hemde MMA'dan çykyş etýär. 2022-nji ýylda, 23-nji ýylda MMA'dan Türkmenistan Respublikasyna tutdyk. Hemde baýbaş sambadan hem şeýle 22-23-nji ýylyň Türkmenistan Respublikasyna tutdyk. Hem de 2023-nji ýylyň iýun aýynda Kazakstanda Astana şäherinde Aziýadan birinji ýer aldyk. Töweleme berekela kim sen urukturdy şu sporda? Ol men jana dostum Kakajan. Ol 2019-njy ýylda bolan wagt akşam men öňýany otirdim. Dostum hiç barya ay beýledäl eýdedäl ýer Turnovka gidelip alkeden dostum Kakajan. Ay şeydim gitti. Başladık söwüş samba 2019-njy ýylda. Kim seni ruhlandyrdy? Ol hemde men ýakyn adamym bolýa, ol Babaev Abdullah. Babaev Abdullah men kiçik wagtymda da şo söwüş sambadan çykyş etýärdi. Menim şol arzu etýärdim Babaev Abdullah ýaly bolmana. Şeydim arzu edip maktadymda ýoş-ýoşdan ýetýär. Öňümizde 5-nji tutuşuň bar. İnşallah. Öňüm 21 ýaşynda. Şeýle ýaşlygyňa garamadan eýle bilen sepketlere ýetmek bu nähiri şu arada. Nädip Ismail Ataev öz ýaşlygyna garamadan şeýle üstünliklere gadanly, şeýle derejelere ýetdi. Ol hemde birinjiden daşky gurşawdan Hudaýa şükür şo ýanky diýişimiz ýaly ýanymyzda Babaev Abdullah we ol sportsmen, güýçlü sportsmen halkara derejede Türkmenistanyň şu şeýle bir güýçlü sportsmeni men oň ýanyna köprak bolýanlary, ondan ikinji bilen ýanynda akylan barsy sportsmen. Olar kömek etdi. Ýanky ýaly men trenerim Ruslan Haýdbaýew ýanymda inni dostum Fuad Fumamerdi. Inni emme daşky gurşawym sportsmen. Şoň kömegi bilen ýoş-ýoşdan şeý dip ýetdik. Diyecek bolýanym ýanynda bir kömek etmese mene bilemok ýetip bolmaz aýtýan. Ismail, nädip sen Mixed Fight Combat Promotion bilen işleşýän? Şo barada aýdyp bere. Men birinji ýerde okuw turganlaşa gidemde Russiýa Federasiýasynyň treneri teklip berdi. Şeýle ay menem kabul etdim teklibi. Şunu içini gowy barýar. İnşallah gowum gider. Inne geljeki 5-nji professional tutuşuňdaky garşydaşyň barada bir zatlar aýdyp bere. Ol Roland Znatov Russiýa Federasiýasynyň 2024-nji ýylyň çempiony baýbaý sambadan diýjek bolýanym güýçli, o 96-njy ýyl 71 kiloda uruşýar inşallah. Ýöne näme bul boy her kilokrat bolup bilýär. Bizem pomidor satamok, Turnovka etýär. Taýinlik görýär. Biz taýin inşallah görkezler. Ismail, häzir sen ýaşlara deň duşlaryňa umumyň aýdanda ýaşlykly ýönelenmä mümkinçilig bar. Sen olara näme maslahat berjek? Edil maňa aýdylşy ýaly menem size aýtýan, oglanlar birden şugun bolmadyk bolsa, hökman ertir bolar, gowusy bolar. Esasy disiplina, trenovka, ýene bir gezek disiplina. Etmeli. Galan zat özüňize bagly, emme zat bolup bilýär. Gayrat edin oglanlar, trenovka. Ismail köp sağ ol şunki gepleşiginde gatnaşanyň üçin. Bizem öz adymyzdan sport portalynyň agdy bir toparynyň adyna taňa üstünlük bardy diýär. Nesip bolsa ýeňi şulan öýe dolanyp gel. Türkmen tugumyzy şol arenalarda, daşar ýurduň arenalarynda belentli götür nesip edenlen. Nesip bolsa. Ismail Ataev ýaly ýaş türgenler halkymyzyň, ýurdumyzyň adabraýyna has belenni göterýärler. 25 aprelde Russiýada geçiriljek Ismail'in 5-nji professional tutuşygyna ýylleşmedi gollamaga ähliňizi çagyrýar.